Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şu gün 2016-njy ýylyň 20-nji apreli hepdäniň çarşamba güni Habarlar günnälik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şu günkü programmamyzda NATO'nun ve Orsiýetiň ýokary derejeli resmileri 2 ýyl aradan soň ilkinji gedek ýokary derejeli gepleşikleri geçirdiler. The respect for the right for every nation to choose their own security arrangements. Owensanyň vice-prezidenti general Raşid Dostum harba operasiýalary geçirmek üçin ýene ýurduň demirgadygyna bardy. Türkmenistan serhetsiz reportyorlar guramasynyň täze hasawatynda medeniýet azatlygy boýunça 180 ýurduň içinde ýene ýydan 3-nji boldy. Only getting worse, and this is quite striking. For instance, there is no move in terms of ranking. Türkmenistanyň ýüriti gulluklarının Moskwanyň eteğinde ýaşaýan türkmen disidentine basyş görkezýäni gaýdylýar. Meniň Türkmenistanyň içinde alınıp barýan syýasatyň garşysyna berýän jogaplarym. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Yarım saatlyk habarlar günnälik gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Dünyada jurnalistleri gorap çykyş edýän topar Türkiýe, Polşa, Täjikistan we Misir ýaly ýurtlarda hökümet tarapyndan edilýän çäklendirmeleriň artýandygyny nygytap, geçen ýylyň dowamında dünýäde media azatlygynyň 7 derejede pese açandygyny aýtdy. 20 aprelde ýaýradylan dünýäniň media azatlygy indeksi 2016 adly hasawatda serhetsiz reportyorlar topary dünýäniň ençeme ýurdunda informasiýa azatlygynyň 7 we hoply derejede pese açandygyny belleýär. Düýbi Parijde ýerleşýän topar dini ideologiýalar şeýledi giňgirimli propagandalar sebäpli garaşsyz medianyň hem howpasyndadygyny nygytaýar. Hasawatda media azatlygy boýunça iň öňdäki orunlarda Finlandiýa, Niderlandlar, Norwegiýa, Daniýa we Täze Zelandiýa ýerleşdirilipdir. Hytaý, Siriýa, Türkmenistan, Demirady Koreýa we Eritreýa media azatlygynyň derejesi boýunça iň soňky orunlary eýläpdir. NATO agda ýurtlaryň ilçileri 20 aprelde Brüsselde Orsiýetli kärdeşler bilen gepleşikleriň täze tapgyryny geçirdiler. Şeýle gepleşikler 2 ýyldan soň, ýagny Orsiýet Ukrainanyň Krim ýarymadasyna anneksiýa edeni bäri ilkinji edek geçirildi. Gepleşikleriň öňýände NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg çykyş edip, NATO Orsiýet geňeşiniň esasy maksady özara pikir alşmakdan, açaçan bolmakdan, öňden görjülüge ýardym etmekden we Ukrainany maslahat etmekden ibaret diýdi. Kremlin medeniýet wekili Dmitri Peskov NATO bilen Orsiýetiň arasyndaky ynamsyzlygy ýatladyp, munyň meseleleriň üstesinden gelmegi kynlaşdyryp biljekdigini aýtdy. 2014-nji ýylyň mart aýynda Orsiýet Krimi anneksiýa edenden bir aý soň NATO Moskwa bilen praktika hyzmatdaşlyklarynyň ählisini goýbolsyn edipdi. Taliban hereketiniň 19 aprelde Owensanyň paýtagty Kabulda eden hüjüminde ölenleriň sany 64-e ýetdi. Bu san resmiýetiň çaklamalaryndan 2 hesse ýokardyr. Owan Içeri işler ministrliginiň medeniýet wekili Sedek Sedekiniň 20 aprelde beren maglumatyna görä, ýurdun esasy howpsuzlyk agentliginiň edarasyna edilen hüjümde yaralananlaryň sany 347 adama ýetipdir. Ölenleriň we yaralananlaryň aglabasy parahat ilatdan ýaşaýjylardyr. Gurun edilýän hüjüm andan geçeniň bombol ulow partlatma bilen başlap, soňra ýaragly söwüşçüleriň hüjüm etmegi bilen dowam etdi. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Gallan Suudy Yukos Nevit kampaniýasynyň öňkü paý eýelerini Orsiýetiň 50 milliard Amerikan dollaryny tölemellik barada çykarylan karary ýatyrdy. 20 aprelde Gaganyň etrap suudy halkara arbitraj organynyň Orsiýet tarapyndan gol goýulan emma hiç açan ratifisiýerlenmedik şertnama ýalňyş düşündiriş berendigi we şol sebäpden öňkü karary çykarma hukugynyň ýokdugy barada karar çykardy. 2014-nji ýylda düýbi Gagada ýerleşen hemişe arbitraj suudy 2003-nji ýylda Moskwanyň Yukos kampaniýasyny ele geçirmek we onuň ýolbaşçysy Mikhail Khodorkovskiýni semetmek üçin salgyt aýplamalaryny ulanan barada karar çykarypdy. Yukos kampaniýasynyň öňkü paý eýeleri 20 aprelde çykarylan karary şikayet etjekdiklerini desine wada berdi.
Birleşen Ştatlaryň we Iranyň ýokary derejeli diplomatlary geçen ýyl baglaşylan taryhy ýadro ulalaşygynyň Tehrana wada berilen ykdysady bähwitleri getirmegini kepillendirmek boýunça öňe gidişlikleriň gadanlandygyny aýdýarlar. Biz şu gün birnäçe esasy meseleleriň üstünde işledik. Biz käbir öňe gidişlikleri gadanlyk diýip Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Iranyň daşary işler ministri Javad Zarif bilen geçiren gepleşiklerinden soň aýtdy. Bu gepleşikler 19 aprelde New York'da Birleşen Milletler Guramasyna geçirildi. Biz ikimiz hem ýadro ulalaşygynyň göz öňünde tutulşy ýaly durmuşa geçirilmegi dogrusunda işleýär diýip Kerry bellidi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolýaňyz. Olary taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Ýang habarlardan belläp geçişimiz ýaly NATO agdaý ýurtlaryň ilçileri 20 aprelde Brüsselde orsiýetli kärdeşler bilen gepleşikleriň täze tapyryny geçirdiler. Şeýle gepleşikler 2 ýyldan soň ýagny orsiýet Ukrainanyň Krim ýarymadasyna aneksiýa eden bäri ilkinji ýerek geçirildi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlanan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. 20 aprelde NATO'nun ilçileri orsiýetli kärdeşleri bilen Brüsselde gepleşiklere täzeden başladylar. Bu gepleşikler orsiýet Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp alan soň takminan 2 ýyllap kesilipdi. Orsiýetiň Ukrainadaky konfliktde oýnaýan rol sebäpli 2014-nji ýylyň aprel aýynda NATO bilen Moskwa arasyndaky ähli grajdan we harby hyzmatdaşlyk işine kesildi. Bu kararda häzirde üýtgen zat bolmasa da NATO'nun üstümizdäki aý bellemegine görä kommunikasiýa liniýalary hemişe açyk bolupdyr. Iki tarap arasynda hyzmatdaşlyk üçin forum bolup hyzmat edýän NATO Orsiýet Geňeşiniň duşşugy gatnaşyklary gowlandyrmak üçin bir ädim hasaplansa da ol Orsiýetiň Siriýadaky hawa kampaniýasy şeýle-de Birleşen Ştatlar bilen Orsiýetiň harby uçurlary arasynda Baltika deňizinde dören soňky hadiseler sebäpli dartgynylygyň artan mahalyna gawat gelýär. Gepleşikleriň öň ýanyna NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg duşşukdan esasy maksat pikir alşmak, açaçanlyk, öňden görüjülüge koşmak, şeýle-de Ukrain meselesini ara alyp maslahatlaşmak diýdi. Duşşukdan bir gün öň Stoltenberg biz dialogdan kaçamzok. Aslında kıyın günlerde dartgynylygyň ýokary mahallaryna biz dialog mühim diýip pikir etýäris diýdi. Gün tertibinde harby hyzmatdaşlygy gowlandyrmak bilen birlikde Awganistanyňky uruşda bar. Birleşen Ştatlaryň harbylary 10 aprelde Orsiýetiň 2 harby uçurynyň halkara suw giňeşliklerine Amerikanyň bir harby gemesiniň depesine gysga belentlikde agressiv uçuş geçirendigini aýtdylar. 18 aprelde Pentagon Orsiýetiň bir sewiş uçurynyň Amerikanyň aňta uçuryna hawply ýagdaýda ýakynlaşandygyny bildirdi. Pentagonyň sözçüsi Jeff Davis 14 aprelde Orsiýetiň Su-27 hysymly uçurynyň Baltika deňiziniň depesine halkara hawa giňeşligine Amerikan uçurynyň 15 metrlik golayna gelendigini aýtdy. Gepleşikleriň öň ýanyna Kremliň sözçüsi Dmitri Peskov NATO bilen Orsiýet arasyndaky anamsallygyň ýeňip geçip bolmajak derejäge ýetmegi mümkin diýip duýduruş berdi. NATO Orsiýet Geňeşi ol 2014-nji ýylyň iýunynda duşuşdy. Ýöne Stoltenberg soňky ýyllarda Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov bilen birnäçe gedek duşuşyk geçirdi. Geňeş bir maslahat organy hökmünde 2002-nji ýylda döredildi. Onuň işi 2 gedek togtatyldy. 2008-nji ýylda onuň işiniň birinji gedek tutulmagyna Orsiýet bilen Gürjistan arasynda gysga wagtda çeken harby konflikt sebäp boldy. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owensany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owensanyň Demiradynda howpsuzlyk şertleri yaramadlygyna saklanyp galýan mahaly Owan vitse-prezidenti general Rashid Dostum ýene Jowzjan welaýatyna bardy. 19 aprelde Owensanyň Demiradyna baran Dostum Jowzjan welaýatynda ýene harby operasiýalaryň geçirilejekdigini aýtdy. Häzirki wagtda Demirady Owensanyň 3 welaýatynda hökümet güýçleri bilen söwüşçileriň arasynda çaknyşyklaryň dowam edýänligi habar berilýär. Bu barada Owensanyň habarçymyz Şamerdan Gulum radyonyň taýýarlanan maglumatyny dinläliň.
Vice-prezident general dostum 19 aprelde yine Demirgazyk Awganistana bardy. Jeňçilere garşy yine harby operasiýanyň geçirilýändigini general nagtady. Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Jowzan vilayatynyň 6 etrafynda howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Jeňçileriň hereket edýän regionlarynda olara garşy harby çaranyň başladylýandygyny general dostum belledi. Jeňçileriň etraflardan kolup çıkarılacakdygyny general öňe sürdi. Vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda Demirgazyk Awganistanda jeňçilere garşy arada da harby operasiýa geçirilipdi. Ýöne general dostum kabula dolanandan soňra jeňçiler ýene etraplarda ýerleşdi. Jowzan vilayatynda hem Talibanyň Omari adly öz hüjumuna başlandygyny vilayatyň hakimi Lutfulla Azizi aýdýar. Faryab we Serpul vilayatynda hem jeňçiler öz hüjumuna dowam etdirýär. Şeýle fursatda vice-prezident general dostumyň Demirgazyk Awganistana eden sapary bähbetildir. Jeňçiler ýa-da çekiler. General dostumyň gelmegi bilen Demirgazykda ýagdaý kadalaşar diýip hakim umyt bildirdi. Jowzan vilayatynyň Akça, Paýzabad we Hanaga etraplarynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda 10 gün bäri çaknaşyk barýar. Uruş sebäpli ýüzlerçe maşgala öz üýjaýyny terk etmäge mejbur boldy. Uruşda asuda ilaty hem ziýan ýetipdir. Ma'lum bolýaly, vice-prezident general dostum şu gün 20 aprelde Akça etrabyna bardy. Etrafyň ilýaşullar bilen ol duşuşdy. Jowzan vilayatynyň hakiminiň sözçüsi Muhammed Reza Gapurynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda Akça etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýa başlanypdyr. Ençeme oba jeňçilerden arassalanypdyr. Taliban hereketiniň Akça etrafy üçin bellän hakiminiň harby merkezi weýran edilipdir. Jeňçiler ýerleşendir diýip guman edilýän üýler dökülýär. Akçada uruşam dowam edýär diýip sözçi aýtdy. Hazır Mansur awally soýakda Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem ýerleşendigini ýerli resmiler aýdýar. Daşary ýurtly militanlaryň Awganistanyň Merkezi Aziýa respublikalary bilen serhetleşýän sebäplerine akyn edýändigini ma'lum edýär. Akçada hem Özbegistanly jeňçileriň hereket edýändigini Jowzan vilayatynyň hakiminiň sözçüsi Gapury tasdiklady. Özbegistanly jeňçilerden uruşda halak bolandygyny sözçi belledi. Jowzan vilayatynyň Goştepe adly etrabynyň obalaryna jeňçiler basyp alypdy. Etrabyň merkezine de jeňçiler hüjum edýärdi. Gapurynyň aýdýyşyça Goştepe etrabynda howpsuzlyk ýagdaýy häzirem dartgylygynda galýar. Goştepe'de hazır waziýalar Demirgazyk Awganistanyň Jowzan vilayatynyň 10 etrapy bar. Vilayatyň 8 etrapynda hemem Şybrgan şäherinde türkmenler gowçum bolup ýaşaýar. Akça etrapynyň ýaşaýjylarynyň hem aglabasy türkmenlerdir. Jowzan vilayatynyň 3 etrapy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Dünýäde jurnalistleri gorap çykyş edýän topar Türkiýe, Polşa, Täjikistan we Misir ýaly ýurtlarda hökümet tarapyndan edilýän çäklendirmeleriň artýandygyny nykap, geçen ýylyň dowamynda dünýäde media azatlygynyň 7 derejede pese açandygyny aýtdy. 20 aprelde ýaýradylan dünýäniň media azatlygy indeksi 2016 adly hasabatda Türkmenistan medeniýet azatlygy boýunça 180 ýurdun içinde ýene ýyzdan 3-nji boldy. Bu barada kärdeşim Gödölüň berjek jikmejik maglumatlaryny dikkatiňizde hödürleýäs.
Türkmenistan dünýäde medeniýet azatlygyny iň berk çäklendirýän ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. 2016-njy ýyl boýunça dünýä medeniýetynyň azatlyk görkezüjüsi atly täze hasabatda Türkmenistan 180 ýurduň arasynda medeniýet azatlygy boýunça 178-nji ýerde görkezilipdir. Düýbi Parijde ýerleşýän Terketsiz reportyorlar guramasynyň 20 aprelde çap eden hasabatynda dünýä ýurtlarynda geçen ýylyň dowamında jurnalistleriň erkinligine we hökümetden gararsızlygyna, hökümetleri ideologiýalary we hususy sektoryň bähwitleri tarapyndan edilen hüjümleriň depkinine baha berilýär. Terketsiz reportyorlar guramasy Merkezi Aziýada media azatlygynyň ýagdaýynyň ýyllar boýu ýaramazlaşýanlygyny belliýär. Emma soňky ýyllarda ýagdaýyň hasam agyrlaşanlygyna ünsü çekýär. Terketsiz reportyorlar guramasynyň wekili Yohan Bir Azatlyk radiosyna şeýle diýdi. Only getting worse, and this is quite striking. For instance, ýagdaýyň yaramazlaşmak bilen bollugy aladalary hasam artdyrdy. Kazakystan, Özbegistan we Türkmenistan boýunça berilen bahalarda ilerleme gödilmedi. Emma bu ýurtlaryň köpüsinde esasan hem Türkmenistana degişli ýagdaýy beýleki ýurtlar bilen hem deňeşdirip bolmaýar. Türkmenistana berilen baha ýagdaýyň agyrlaşanlygyny angladýar. Ýurtda media azatlygynyň ýagdaýy gitdigiçe yaramazlaşýar. Yohan Bir Türkmenistanda we Özbegistanda geçen ýylyň dowamında gararsyz jurnalistlere batyşlaryň öňgüsünden has güýçlenenligini belledi. In Uzbekistan, some of the Meselem Özbegistanyň gizliliğini işlen iň soňky gararssyz jurnalist ýurduň daşyna gitmäge mezur edildi. Gizlilikde işlen käbir meşhur gararssyz habar ferişteler hem yapylmagy mezur boldy. Türkmenistanyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen ullugy ýaly gararssyz media ferişteleriniň habarçylaryna ägir duly batyş görkezildi. Independent media outlets such as the Turkmen Service of Radio Free Europe. Dip Yohan Bir aýtdy. Şeýle-de Terketsiz reportyorlar guramasynyň wekili türkmen häkimetleriniň şäher ýaşaýjylarynyň hususy çanak antennalaryny aýryp, raýatlary gararsyz maglumat çeşmeleriniň eleterliliginden mahrum edenligini belledi. Yohan Bir geçen ýylyň dowamında Täjikistanyň döwlet baştutanynyň häkimet başynda galmagynyň möhletini uzaltmak bilen Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň tejribelerini ornaşdyranlygyny hem belledi. Regionda häkimet çalyşygynyň ýok edilmeginiň häkimetleriň pikir azatlygynyň has gorkuly bolmagyna getirenligini aýtdy. Terketsiz reportyorlar guramasynyň 2016-njy ýyl boýunça hasabatyna görä geçen ýylda dünýäde medeniýet azatlygyna iň uly sarpa goýan ýurtlar Finlandiýa, Gollandiýa we Norwegiýa bolupdyr. Meselem Finlandiýa birinji ýerini 2010-njy ýyldan bäri saklap gelýär. Hasabata görä Türkmenistan, Demirgazyk Koreýa we Eritreýa medeniýet azatlygyny iň gödek depeleýän ýurtlar bolmagynda galýarlar. Kärdeşim gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Olary diri görkezin atly kampaniýanyň 19 aprelde çap eden beýanatynda Türkmenistanyň ýöri togulluklarının Moskwanyň eteginde ýaşaýan türkmen dissidenti Ak Muhammed Bayhanow we onuň Aşgabatdaky inisine basyş görkezýänligi aýdylýar. 59 ýaşyndaky Bayhanow Moskwadaky Memorial Hukuk Goraýyş merkezine 12 aprelden bäri näwelli adamlar tarapyndan ýygyderli gödekçilik astyna saklanýandygyna, suratynyň alynandygyny görüň beripdir. 11 aprelde bolsa Bayhanowyň Facebook sahypasynda biri onuň häkimetler bilen kejeleşmezligini maslahat berip, ýogsa saglygyna ziýan ýetmeginiň ahmaldygyny duýdurypdyr. Mundan başga şol günler Ak Muhammediň Aşgabatda ýaşaýan inisi Nazar ýörite gulluklar tarapyndan saklanyp 2 saat çemesi sorak edilipdir. Azatlyk radiosu bu ýagdaý bilen gyzyklanyp Ak Muhammed Bayhanow bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligi kärdeşim Ýowşan Anurwan geçirdi. Ak Muhammed türkmen häkimetleriniň size we siziň başga agdalaryňyza basyş görkezýänligi hakynda habarlar çykdy. Özüňiz anyk aýdyp bilmezmisiňiz? Bu ýerde nähili basyşlar barada görüň edýär? Bu gurrun büyükçe menin Türkmenistan'ın içinde alınıp barlayan siyasatyň garşysyna berýän jogaplarym Türkmenistanaky adam hukuklarının bozuluşy, öýleriň ýykylşy, adamlaryň işi alşy, şuratlara men berýän jogaplarym, ýazýan ýazgylarym we publikasiýalarym Facebook stranisasyna ýa-da radio jurnalistlerine berýän interwýularyň esasyna görän ýangadan gowrulan basyş
Bayhanowlaryň maşgalasyna tarap etmen şeýle pikir etýän. Ak Muhammed bagışlaň sözüňi böleýin. Size nähil basyş görkezli anyk şo barada aýtsaňyzlar. Maňa anyk görkezlýän basyş maňa şu Facebook'daky sahypamyň üstünden görkezlýän ýazýarlar maňa. Bir kan diýen adamyň ady bilen ýazypdyrlar. Aýşenin Allah Taala'nın garşyna gitme, Rabbil Alaminin garşyna gitme, hökümetiň garşyna gitme, haýlyňy getirirsen. Bula bir ikinciden hem bir yerden yana bir üýtüşip atly familiýaly adam jaň edip maňa 10-njy 14-njy aprel günleri haýwat atdy. Gepine de kän düşünip bolan garmatym gurlýa ya farsçamy ya türkçemi, türkmençemi düşerýärler. Onuň diýen atlary şu isen şu taýdan ýeriň çek bolmasa o saglyň aýry pergeter. Şeý diýip haýwat atyp başlanma men dinlememi goýup aýtadan jaň edenne telefon almadım. Ýol 2. Bundan soňra inimi aşawatda şu haýwat atylan günleri Howpsuzlyk edarasyna çağırıp 2 sagatlap saklap, ona da olar haýwat atýar. Sen ağaň şeýle, sen ağaň beýle, nalog berýär wa aýnamy olamaýdy. Men ağam Preyam firmasyny ýapdy 2000-nji ýylda, 2003-nji ýylda siz bassaňyz, soň çykaraňyz, soň 5 ýyl goý görmediňiz. Soň öýüni ýypdyňyz, indi maňa näme üçin aýdýar zatlar diýdi. Bir de aýtdylar şunu saňa getirmeli şu meseleýär niýeler. Onu goý bermen 2 sagatlap saklap, soň goý berýärler. Ak Muhammed, siz bu basyşyň arkasynda näme görýärsiňiz? Türkmen häkimetleri sizden näme isleýär dogrudan? Türkmen häkimetleriniň isleýänleri men dymmaly. Men gürlenmejek bolýarlar. Men şol näme hiç eli bolup geçen hadiselere, bir kanunçuluklara Türkmenistan'daki şolary men görmelimiş. Men şolar arada aýtmaly, gürlemeli men lal bolmaly. Olaň isleýän şol. Ak Muhammed, siz bu aýdýan wakalaryňyzdan soň özüňiz nähil netije geldiňiz? Pikiriňizi aýtmagy dowam etdirmekçimi ýa-da dogrudan sesiňizi ýuwaşatmakçymy? Men hiç şaşan beğenmeyen yolumdan heplemediğinde Türkmenistan halkı 25 yıl beri zulmattan saklanıyor. Giden adamlar üysiz, yoldarsız, işsiz, şelak olup ya taşınla Türkmenistan'ın direktörleri yığına dolanıp bilmeyen ya içinde şelak oluşup yiyorlar adamlar. Ben bunlar üçün yola çıktım. Ben bunlar üçün şereketini aşılanın varada avda Avedoviç kulübün alıp baran siyasatynyň dowam edilişini ıglan etdim men ýygyma diýänmen olaň ojağa gurrunlar üçin. Meni ýygyma diýäninden olar ýygyna diýenler, olar aýrylsınlar şu taýdan halka adat etsinler, halka ýol bersinler, halkyň saýlap seçdiğini näme islesen häkimetlere berler saýlasyn halk. Men ana şoň üçin ýola çykdym men diýänmek üçin çykanmak ýola. Ak Muhammed Bayhan gepleşigime gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Sag bolýarsyň. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Aşgabatdaky şäherara hususy taksileriň duralgylarynyň üýtgedilip başga ýere göçürilenine tas 2 ýyl bolup barýar. Paýtagtyň içindäki öňkü köni aeroportuň golaýyndaky Balkan tarapy, Günnor bazarynyň golaýyndaky Daşow tarapy we 11-nji mikroraýondaky awtokombinatyň golaýyndaky Mary we Lewap tarapy gidýän hususy şäherara taksileriň duralgylary 2014-nji ýylyň tomsunda çoğunla göçürilipdi. Şäheriň öňkü çäklerinden 10 kilometr uzaklykda yerleşen bu duralga barmakda we ondan gaýtmakda ýolagçylaryň käbir bökdönçlükleri başdan geçirýänligi habar berilýär. Şol bökdönçlükler barada Mary vilayatynyň Muraw etrafyndan 72 ýaşly pensioner Şeker Sultan daýda Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylova gurrun berdi.
Çoğalı şäherçesinde täze avtoterminalyň açylmagy bilen vilayetler etraplara gatnayan avtolara minmekde ilat üçin bökdünçlikleriň dörendigi barada aýdylýar. Şu barada siz näme bilýäňiz? Sen poýdan düşüp avtobusa minjek bolsaň o taýda ýene de bir maşina minip düşmeli. Ondan her kim kıyın görýär, çoğuna barıp nemetmäni, barıp minjek bolsaň bir maşina minmeliler. Odalar şol avtobuslaryň hemme tek habadardan uradylýardy. Inni täzeden çoğuna diýip nemetdiler, çoğuna da her kim barandan avtobuslar şoň üçin hiç hili işlemäge nemet ýok, adam ýok. Gaýtjagam bolsaň bizim avtobus bolmasa kösenýär. Şonem çüp tek habadardan uradyp bolanok. Adamlar tek habadardan uratda kösenjek gel, arkaýyn avtobusa minip gitjeklerini avtobusy gaýdyp bilýärler. Ýöne şonu çoğuna geçiren soňlar adamlar kösenýär şondan. Şonu ýene de öň kurna geçirip bulmazmyka? Öňler demir ýol wagdalyna minip gaýtýardyk. Inni şonu ýene de demir ýol wagdalyna erteler, şondan gaýtsa halk kösenjek gel. Siz özüňiz etraplara gatnayan avtololaryň hyzmatynyň peýdalanmaly bolýarmy? Şeýle zerurlyk göze çykýarmy? Biz artysman şifahanasyna ýygy-ýygydan diýinjalma gitdik. Şonda da şol avtobus bolsa biz üçin ýeňillik bolýar. Hemme halkam avtobuslary demir ýol wagdalyndan ýa aňyrky tek habadaryndan uratsa halk kösenenok. Ýol çatlasyndan düşenizden soň demir ýol wagdalyndan çoğuldaky avtomendiler barmakdan el kynçylyklar ýüze çykýar. Şo demir ýol wagdalyndan çoğuna gaýtjak bolsaň şo taýda 15 manat bermeli şoňa. Taksalar şoňa getirýär, onu biz bärik gelemsoň ýene de bir maşina minmeli. Ya şol adam bolup şol maşina minmegem kyn bolýar. Şoň üçin şonu bir demir ýol wagdalyndan giderýärlik etseler, gowy boljak şol. Demir ýol wagdalynda ýolak çatlasyndan düşenizde şu çoğuldaky avtomendiler gitmek üçin ýolakçy avtobuslary ýokmy? Biz şu taýda avtobuslaryň baryny nirik gatnaýany, nirik nemetdiýäni bilemzok. Şoň üçin biz taksi bilen gaýtmaly bolýar, taksa mensegem bir giden pul bermeli bolýar. Aýtsa avtobusyň gaýtdýandan bilemzok. Biz opşu şu taýda gelemiz avtobus göremzok. Uzak aralyga gatnayan avtobuslar tek habadaryndan uradylanda ýolakçy kän bolýarmy? Wala sygylanokdym, avtobusa sygylanokdym. Adam kän bolýardy. Yer tapylanokdy. Ýöne şol ýygy gatnadan halk onda kösenenokdy. Ozal tek habadardan 4 reýs gatnaýardy. 4 reýs hem dol gitýärdi. Inni şoň 2 reýsi kesiltirem bolan şonda da şoňa minmäge adam ýokdy. Avtobuslar boş gatnaýar. Aşgabatdan Artysmana 4 reýs adam avtobuslar. Inni şoň ikisi ýatyrlypdyr. Ol iki mesafy adamlaryň gaýtjak wagtlary ýok şol. Giç bolýar, erkem er bolýar. Erter erdene 7-de bar. Günertanam 2 ýaryna bar. 4-de kim ýatyrlypdyr. Sagat 12-de kim ýatyrlypdyr. Şolam bolsa gowy boljak. Habarçymyz Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlaryňyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS uradyp biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň bilen habarlaşmak üçin Line sosial ulamyndan hem peýdalanyp bilersiňiz. Line ID-miz ýagny salgy Azat habar. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.